Hemmäňe salam, sagat 6. Bizden başga hiç kim ýok. Hemmeler ýatyr. Ýöredik 360 pirlere zyýarata. Bu wideo aýratyn bolup çykar. Aha, maşyna geçip başlady. Häzir ýoly görkezjek size. Aňryk baryp görkezjek. Olsun, gyzyklyja wideo bolar diýip pikir edýän. Laýk, kommentariýa goýuň, dostlar bilen paýlaşyň. Makgy bärde maşyn taýynlaýar. Arassaçylyk imandandyr diýýärler. Makgy maşyn taýynlaýar. Atabek istoriýa çekýär Instagram üçin. Ýurduny zadyna seretmäň o öýlenmez oglandyr. Sumka rýukzak salýan gaýdýan. Ýöne bir çalşydyş bolsun diýip. Bu gün aýyň sekizimi? Ha, bu gün aýyň dokuzy. Men düýn sekizine obedde geldim, bu günem dokuzda irdendir. Bu wideo aýratyn bolup çykar. Ondan soň balykdan wideo bolar, nesip bolsa gitsek we maşynalardan wideo. Ondan soň aýratyn-aýratyn obzorlar. Hany onda samanja gidip geleliň. Ýörýäs häzir. Hemme zady görkezjek. 2 sagat ýatdyk o bary ýogy. 2 sagadam ýatan däl, bir ýarym sagat gözler düşüşdi. Kofe içerse ýolda. Bu wagt biz Daşoguzda, Daşoguz şäherindedir. Häzir Köneürgenje barýas. Bärde Köne diýerler. Köneürgenç diýip bir men aýdýan. Doly adly bärde Daşoguzda özi Köne diýen ekeni. Bärden primerno 110 kilometr ekeni. Bir ýarym sagatlyk ýol bolmaly. Göreris häzir. Galanam ýolda näçeden gitmäge rugsat berilýär. Şoňa görä bararys. Primerno bir ýarym sagatda howlukman baramyzda bararys. Kofejik alman geldik. Kofe alýas, ýörýäs göni. Sebäbi hemmämiziň ýatasymyz gelýärdir. Maşynam çalşyp-çalşyp süreris-de. Bu gün biziň nesibämize salkyn. Ýa gaty ir çykanymyzdanmy? Obyçamyň ýaly irem çykylanok-la ýöne. Salkyn edil şuň ýalak bolsa howa ýaman gowy bolar. Maşynda kondisioner ýok. Problema şonda. Öz maşynda gaýtmagam bir hilek gördüm borlaý diýip. Samolýotda gaýdanyň rahat daro mindiň 40 minut bir sagat näçe şo taýda bir sagatdyr-la maksimum. Gonduň geldiň bärik. A öz maşyňda gaýtjak bolsaň näçe kilometrlap ýol geçmeli näçe sagat. Ýaltandym korçe maşynda gaýtmana. Uly maşyn alsak uly maşynda gaýdarys nesip bolsa. Obzor uje görensiňizde. Bu wideo obzordan öň çykdymy soň çykdymy bilemok. Obzorda aýtdym men şol gowja bir arzanrak RX bormy ýa-da Highlander-yň birinji pokoleniýasy arzanrak çyksa alýaň. Eýläk beýläk gitmäne däri. Çöle, balyga, guma, daga gaty gowy bolar şol ýalyjyk bir zat alyp bilsek. Ýöne oňa-da häzir iň azyndan 6-7 müň dollar pul gerek. Häzir bäş ýaryma zada-da tapyp bolar-da. Döwýän ýerleri döwen RX zat. Ondan ony özüň oňartmaly. Äý bir giden çykdaýjy etmeli-dä ondan taýyn zat alnan gowy dary. 360 pirlere zyýarata men kiçi wagtym gaýtjak bolupdym. Aňyrda goňşular bilen awtobusda onda-da atmen boldy. Şu wagtam ýadyma düşýär. Ýagyş gaty erbet ýagypdy şo sebäpden atmen bolupdy öýdýän ýalňyşmasam. Sekizinji dokuzynjy klasdym-da. Şo wagt gaýtjak bolýardyk. Ondan soň aý indi gaýdarys, häzir gaýdarys. Şoň bilen galdy. Okuwa gidildi. Näçe ýyl geçdi ondan soň? On iki, on üç ýyl. Ynha gidip barýas. Alla ýol berse, nesip bolsa bararys, aýlanarys, göreris. Birinji gezek gidip barýan meň özümem. Birinji gezek gidip barýan sebäpli men hiç zat bilemok o taý barada. Häzir görüşdireris. Bu ýandaky oglanlar köp gitdi o taý. Kän gidip aýlanyp gaýtdylar. Arada-da gidip şo taýda surata zada düşüp gaýtdyrlar. Şoňa ýöriteläp geldim. I kak rasam maşyn bazar-da. Maşyn bazar, maşyn bazar diýip ýazdyňyz la şu oglanky. Şuň ýaly şeý diýip ýazyp duruň-ow. Eýleki welaýatlary. Haýsy welaýata köpräk ýazdylar, şu taýyk gideli kak ras her welaýatda diýen ýaly zyýarat eder ýaly, aýlanar ýaly ýerler kän. Kak ras hem aýlanýan, göwnüň açylýar, hem wideo çekýän. Kofýamyz geldi. Kofejik içýäs. Kelläni durlap ýörýäs. Hany onda kondisionerini işlet. Buz ýaly çykarsyn içi. Indi awtostansiýa bäri. Awtostansiýamyz edil Marinka ýaly. Meňzeş. Ýöredik ina şeýdip. Garbat most şu taýy. Ha bäri Garbat mostumyz. Dünýä bazaryň bärisi. Dünýä bazaryň bärisi. Dünýä bazaram şol maşyn bazaram şol dälmi? Ýa şu düşen ýer. Ha, hawa, hawa, bura ýadyma düşýär-de. Men şu an Lebap bilen çalşyp otyryn. Lebabyň şuň ýaly Garbat mostam bar, bilýäňmi? Ýöne şu Çärjewiň içine, hawa, o-da şuň ýaly Çärjewiň içine girende diýýän şol maşyn bazardan. Ýöredi. Goda geldik şu wagt ýöne fitçini biz gaýdyşyn ýeris. Gidişin däl, gaýdyşyn ýeris fitçini. Sebäbi gidişin häzir ýetişmeýär. Hemem ir-de entä o hemme kişi ýatar. Iň süýji fitçi Türkmenistanda diýsegem bolýar. Ýa iň süýji fitçi diýseňem ýalňyşmaýaň. Sebäbi fitçiň çykan ýeri-de şu ýer. Iň süýji palaw bilen iň süýji fitçi Daşoguzda. Gelip barlap görüň ynanmaýanlar. Düýn iň süýji palaw diýemde Lebabyňky has süýji diýýäňiz-ä. Arman apa ýalňyşmasam Arman apaň palawy süýji mesele ýok gowy ýöne bäriniňki has süýji gördüm. Ýene bir zat na wkus i cwet towarişa net diýilýär. Ýagny men şoň ýalak palap bilerin. Başga biri Lebabyň palawyny has gowy görýändir. Ýene biri Maryňkyny has gowy görýändir ýöne liçno meň özüm iň gowy gören palawym bärde Daşoguzda. Moskwa tehiňki. Dogry aýtdym dämi şu gezek? Hä, Moskwiç teh. Bilýäňizmi şu ýerini? Şu wagt Boldumsaz şäherine geldik. Ana. Bärden soň uje Köneürgenç bolýarmy? Hawa, indi gitdik. Uje Köneürgenç bolýar. Laýk goýuň oglanlar hökman suratda. Ana geldik. Geldik sagmanja. Indi başlaýas zyýarata. Bärden elbetde häzir suwenir alarys. Öýdäkiler maňa garaşanok, podarka suwenir garaşýarlar. Ana, şuň ýalak kitapça. Ana, şeý diýip çyk goýarys. Zdaniýaň taryhy barada gysgaça maglumat. Otaýan başy beýik asnanoý surata düşülýän ýer. Bizem surata düşeris. Häzir bäh gelip aýda okalyň. Soň o gapdala gideris. On, on dördünji asyrda gurlan öýdýän şu ýalňyşmasam. O döwürde nähili beýik gurupdyrlar. Şu wagt içine girip aýat okadyk. Başga hiç zat etmek gerek däl. Men şuň ýaly ýere geldim, aýat okadym. Iň gowusy şol. Waýsa. Mana şeýle owadan güllük, gül ekipdirler. Gapdal öwülýär eken. Professional kameradan gowy alýar. Bäri Seýit Ahmediň kümmeti diýýär, gara gapy ata diýýär. Ana. Gysgaça taryhy. Ana. Şu ýer. Häzir bärde-de aýat okarys. Hemme öten geçenlerimizi ýatlap, soň aňaryk. Aňyrda ine şu warata. Aňyrsyndan düşeli. Gün aňyrdan gelýär şu. Ýüzüň ýaryndan düşýär. Taryhy. Ana bu ýeriň hem gysgaça taryhy oglanlar, gyzlar. Görýäňmi? Skrin edip soň okap görüň. Gaty beýik o ýakyndan seredýän muny. bara bir hili üstüňe aşak ýalak bolup dur. Maksimalny ýanyna gelen ýaly edip alaýyn size. Ana da bar entek. Bärde guýy bar ekeni. Suw içilýär. Suw. يدخلون في دين الله أفواجا فسبح بحمد ربك واستغفره إنه كان توابا Gysgaça taryhy şeý diýip çykyp duraýyn. Siz skrin edip okap bilersiňiz. Ýörite şuňa kitapçalyk taryhy gysgaça ýazylan. Siziň özüňiz okasaňyz has gowy bolarmyka diýýän. Sebäbi biz häzir muny aýdyp bermek hem-ä kynrak, hemem nälisene bir öz düşünmeýän zadyňy düşündirjek bolmaly bolýaň-da. Onda siz okap düşüneniňiz gowy-da. Bizem ýöne okap öwreneris hökman suratda. Tababylyň taryhyny hökmany suratda biläýmeli. Näme diýýärler? Taryhy bolmadygyň geljegi bolmaz diýilýärmi? Hä, geçmiş bolmadygyň geljegi bolmaz. Şonuň üçin taryhda öten geçenlerimizi hökman suratda ýatlamaly. Bärlerde-de bir zatlar. Muny häzir bilemzok nämeligini, baryp göräýmesek. Ana aňyrda bar. Şuna häzir bärde daýa dokarys. Tek gaz wagtlar işler doly dynman öýde. Gapysam ýapyk durguly. Bäh bärde iş edileni meňdi. Restorasiýa gidip otyr öýdýän ýokarda. Bäriniň Kyrkmolla galasynyň gysgaça taryhy. Şu ýer şu. Aman gaty daşda bu ýerde. Bärlerik zyýarat etdik. Aýat okadyk. Indi häzir maşynda o gapdalyndan barýas. Bärden beýläk gitjek bolsaň, aý gde-to 5-10 kilometr ýöremeli. Gaty daşda görünýär. Ondan häzir beýle maşynda gideris, aňyrdan şeýle aýlanyp soň bararys. Ýöreseň bolýar-da, gaty yssy. Ýöräp bolanok ýanyňa wodowoz alaýmasaň, ha, suw içjekden. Obyçny suwa ýetenok. Ondan häzir maşynda aňaryk bararys. O taýlaryndan nesip bolsa wideo çekeris, göreris, zyýarat ederis. Soň bu gapdala gitmeli. Köneürgenç şähere gapdala gitmeli bolýar dämi? Şäheriň içinde Nejmetdin Kubra. Muzeý zat bar ekeni. O gapda o taýlaryndan göreris. Ýöne muzeýiň içinde ne? Sýomka zapreşeno öýdýän ýalňyşmasam. Ýa lýuboý muzeýde şoň ýaly öýdýän. Sebäbi içindäki zatlary görkezilenok däl sýomkada. Bar öz sebäpleri. Ondan häzir näme rugsat berilýän bolsa olary snimat ederis. Rugsat berilmeýän zatlaram snimat etmeris, aýdyp bereris da gören zatlarymyzy. Küýzegäriň öýi. Serediň bir küýzegäriň öýi diýýär şu. Küýzegärlik bilen meşgullanýan. Intäk açylmandyr. Açylandyr öýdüp geldik welin o muzeý edip zat edilen. Gurlan. Aýn indiki gezek gelemizde göreris. Baryp görelim. Ýok taýy ýapyk goýup ýapyk dur. Ýöne gaýdyp içine belki girip göreliň häzir. Belki girip bolýar o wagt. Yssama heläk edýär-eý olar. Taksistler tutdy gara. Aşakda ýap bar, serediň aşakda. Nasosdan ýokary çykaryp, bärik bir zada ulanýarlar. Saman bilen palçykdan gurlan şu. Ýagny üýtgeşik. Geldik welin. Bäri ýakýarmy diýýän. Serediň. Seredäňde. Adam eli gyzyl gül diýilýärmi? Ana şuň ýaly adamlara diýilýär şol. Gaty owadan. Ana otaýlar bar. Kerpiç barmy ýok men bilemok ýöne palçyk bilen daşy saplan. Indi bärde arabalar bu araba soň ýasaldymy ýa-da şu öňki döwürden galan arabamy men bilemok. Bärde şu wagt Aýdyp berýänçäm ýok ekende. Ýöne gaty könä meňzeýär. Soň ýasalan bolmagam ahmal. Da bölekler oňarylan bolmagy ahmal soň. Bäri gümmez edilen. Şeýle aşak gitýän eken. Ha şunuň içine girip görelim. Girip Dur, dur, dur. Näme bardygyny görersiňiz. Oýun etme o korkunç. Hmm, goý. Aýağı aşağı seredelim. Serediň. Kolodec Velik Horezm zaложен 26 03 2023. Şeý aşylana. Bärde şeýle. Intäk ýöne gidip otyr işler. Çykaly. Bärik bir şey girip gorkunjyragy. Aşak gideyim. Soňatly. Galaýjak ýaly şu şoň zatda ýaňky. Bärden girýäň şeýle aşak. Ana bu. Bärden küýzeler. Sumka, suw hemme zat ýanymyzda. Mundan ol otur seret. Adam eli gyzyl gül diýilýän şu. Biz-ä muňa zat ýasap bilmeýäs. Ýasalan döwmesek haýyr. Serediň. Oh, opuşymyz. Intäk kän zatlar bar. Bärden şeýle ýokaryk çykylýar. Her biri elde ýasalan bolsa gözeňelem adam näçe ýyl zähmet etdi. Aşam bir zat wibrasiýa berip dur aşak basaňda gaýdaýjak ýalak. Ana ýaňky baran ýerlerimiz, zyýarat edip gaýdan ýerlerimiz ýaňky. Görýäňizmi? Ana. Öýi şeýdip oňaryp bildi adam malades. Zat ýaly. Öňki krepostlar bar, zamoklar bar. Ördeklerem ýüzüp ýör, gel aňyrka çykaryp görýän. Ana, bärden hem görünýär ördekler. Ana ördek. Görýäňmi? Ýene ýakynladaýyn. Ana, ördekler ýüzüp ýör. Gatdaş-da bizden. Bu-da top. Akkuratja düşmeli. Ýykylyp iş bolup ýör diýýäňmi? Bolnisa düşüp. Şu top öňki könemi, täzemi bilemok ýöne. Edil öňki döwrüňki ýaly edil oňarypdyr. Evet, sen näme? Ýola dursun. Salamlaşýa. Pişigem salamlaşýa söwdülen görýäňiz. Reska bildirýär gyş pişikligi. Şermende bolýar gyş pişikler. Bu da şeýle daşyndan. Indi ýene gitmeli ýerlerimiz bar. O taýyk gitjäs, ondan soň başga ýerik gidýäs. Biz şu wagt daşdan ýakyna gidip otyrys. Sebäp näme? Bu gapdalda nawesli zatly diýip-de, kölege bäri has yssy bolýar, açyklyk bolansoň. Şonuň üçin gaty bir günortan düşmäkä reska-reska bärlek aýlanyp, ondan soň aňaryk gitjek bolýar. Ana, o taýdan geldik ine şu wagt. Derweze diýerler başgaça şuňa. Böyle şemal ýaňy erbet şemal bolar. Size özüňiz gelen ýaly, özüňiz zyýarat eden ýaly edip oňarjak. Gitdiler meni taşlap. Gazuw-agtaryş işleri dynan dälem bolup biler. Görýäňizmi, gazuw-agtaryş işleri znaçit dowam etmeli. Bärde şeýle gidýändir. Şu wagt Köneürgençde häzir juma namaza garaşýas. Ibra iýip içmäne geldik. Tapjan. O kent telefon zarýada goýýas. Gül ýalak ýer. Otludy. Akbar. Güzel. Hä nahar iýer. Garnymyzy doýurýas. Ondan soň juma namaza gidäýmek galýar. Buram ýene nirip barmaly indi? Nejmeddin, Nejmeddin Kubra muzeý bar. Hawa, şo muzeý zatda o taýlaryk barýar. Ýa jumadan soň gezeris ýa-da jumadan. Jumadan öň gezeliň, jumadan soň göni Ýetişsek hawa. Ýetişeris-de, arkaýyn ýetişeris. Sagat on birde şu wagt. Juma namazam ikiň ýarym. Atabeg, zyýaratlar kabul bolsun. Razyň bolsun. Ýadadyňmy? Ýuwuny ýadatdym-ow bulary. Hemem yssy plýus. Maksadam aç öldi. Hiç hili zat edip bilenok, çydap bilenok. Aýak aldygyna howlukýar. Naharymyzam geldi. Maksat tas aç ölýärdi. Öýlenen oglan-da, postoýanno iýip-içip çykýar. Biz ýaly bomž däl ýolda iýip-içip aýlanyp ýören däl. Bizä kak papaz. Üç günden bir gezek nan iýsegem bolýar. Işdämiz tutulsyn. Garyn doýurdyk. Indi zyýarat dowam. Serediň. Bäri muzeý ekeni. Zatlar bar. Daşyndan alaly, içinden giremizde rugsat bermezler syýomka. Nerede zat suwuny satylýan eken-ä. Şu wagt gelen ýerimiziň gysgaça taryhyny häzir goýjak. Şu wagt bir wideoda beýik däl ýalykdy, ýöne ýaman beýik. Serediň, beýik däl ýalyk, ýöne beýik şu. 5 etažka ýalyk bardyr o beýikligi. Arkaýynam 5 etažkaça bar. Özi dur şeýdip. Howa ekran. Ha? Näçe gradus? 45 gradus mı 40 mı? Ana şu ýer görýäňmi? Ve bärde gysgaça taryhy şuny şuň ýaly diýip skrinşot edip bilersiňiz. Isteseňiz. Häzir aýa dokalyň, ondan soň gideris. Bat muzeýe girip çykdyk. Näre eken muzeý? Hemme zat bar. Tapylan zatlar bar. Ondan öňki şu ýeriň galasynyň bolan zady. Makedi bar. Nähili? Ýöne içinden wideo surata düşmek bolanok. Aýtdylar göni. Şonuň üçin wideo-da ýok, suratam ýok. Onnoň sergi bar eken, öň şu ýeri näme medrese bolan. Medrese bolan. E, talyplaň durmuşy, şo döwrüniň talyplarynyň ýaňky okap oturyşy zadan o zatlar bar, maketler bar. Onnoň ussahanaň zady, demirçi bar, onnoň misçi bar, soň agaç ussasynyňky, soň instrument oňarýanyňky, o dokma edýäniňki, obşem hersiniň zady görkezilen primer edip. Gowy geliň görüň hökman suratda geleňizde muzeýe giriň görüň içine. Ýöne gynansak-da içinden surata wideo çekmek bolanok. Ol hemme muzeýde-de paç şoň ýaly, gaty köp muzeýlerde-de şoň ýaly bolanok içinden sýomka hiç hili ýagdaýda. Indi metjide ýöredik juma namaza. Juma namazyndan çykdyk şu wagt. Indi Guwadaga. Ine şuň ýaly wideo boldy oglanlar. Guwadaga gidip häzir Fitçini obzor ederis. Ol aýratyn wideo bolar. Wideo göwnüňize ýarandyr diýip pikir edýän. Laýk goýuň, kommentariýa ýazyň, dostlaryňyz bilen paýlaşyň. Maksimalny başardygymdan çekdim. Edil siziň özüňiz zyýarata giden ýaly bolansyňyz diýip pikir edýän şu wideony görüp. Janyňyz sag bolsun. Zyýaratlaryň kabul bolsun. Hemmäňiziň juma namazlaryňyzam kabul bolsun.